Käbir ilerik barýaň, käbir toýlara welin çagajyklaryň üýtgeşik harakterleri, üýtgeşik hereketleri, zatlary gaty kän ýadyňda galýar. Arada bir toýa bardyk bir üç sanyjak gyzjagaz. Aý bolsa iki ýaşynda ýa iki ýaşyna ýaňy ýetmedik, ýa üç ýaşyna baryp barmadyk. Bir jidirt-de jidirt, jidirt-de jidirt biri-birine zordan geplerini düşündirýärler. Özlerem owulyşlaryna ýumruk ýaly bolup aýak aldygyna öwünýärler. Baryp diňläp gördüm biri şeýle sözleri başlady. Näme gyz gompaýaň? Entegem biziň köçämizde-de toý bolaý edip sümüjeginem çekip. O köçeden bolmaga çemeli. Näme gyz gompaýaň, düýn-öňňün ejem dugdadan kiçijik üç sanyjak gyzjygy tapyp geldi diýip öwnüp başlady. Beýleki gyzam ondan kem galyp barýar, Waý, bu gyzy! Meňem ejem öten agşam dugdadan kiçijik üç sanyjak oglanjygy tapyp geldi diýip, ol hem öwnüp başlady. Hamala aňyrda zawod bar ýaly. Üçünji gyzjagaz gözüni ýaşardyp dur. Waý, bulary! Öten agşam kakam, ejem kakamy ýabyň içinden tapyp geldi diýip jogap berdi diýýär. Ine, şolar ýalyjak ýaşajyk oglanjyklaryň biri gije sagat üçüň ýaryna gygyryp turdy diýýär. Kakasam şondan öň üçäjik gelip ýatypdyr. Aý, goh, galmagal biýem ýüregi ýarylan ýaly bolup turdy. Näme boldy-ow, Döwran jan, näme boldy saňa? Näme gijesi ýok, gündizi ýok, ýöne gygyryp ýördüň-le? Waý, kakamy! Düýşüňde nemis görseň, senem gygyrarsyň. Döwran jan, nemis görüpsiň, taň edipsiň, o düşegiň üstüni nädäýipsiň? Ony näme köl tuzduryp goýaýypsyň? Waý, kakamy! Ýaňky nemisler döwüňe awtomat diýäp dur, senem üşedersiň diýip, diýýär. Biedep modaçyl ýigit sakgally hor ýüň getirer. Murtun zülpüne ulaşdyr saçyn egne deň getirer, saçyn egne deň getirer. Murtun zülpüne ulaşdyr saçyn egne deň getirer, saçyn egne deň getirer. Saryagaç göçgün başy sylamaz garryny ýaşy. Altyna gaplanan dişi dahanynda zeň getirer, dahanynda zeň getirer. Altyna gaplanan dişi dahanynda zeň getirer, dahanynda zeň getirer. Maslahata gulak salmaz, jübüsi çigitsiz bolmaz. Edebini saklap bilmez, sykalykda heň getirer, sykalykda heň getirer. Edebini saklap bilmez, sykalykda heň getirer, sykalykda heň getirer. Haýpyň gelmesin halyna, ynanmaň mekir alyna. Gyzlar baraýmaň ýanyna, durmuşyňa ýoň getirer, durmuşyňa ýoň getirer. Gyzlar baraýmaň ýanyna, durmuşyňa ýoň getirer, durmuşyňa ýoň getirer.